Garoçi oglanlar Baýmamediň toýy bar. Menem toý başlyk we hemme repçileri maňa çagyraý diýip haýyşt etdi o düýn jaň etdi. Hany sowgatlary bir belleşdireliň şu ýere. Wagrant näme getirdiň? Üzüm diýýäňmi? Üzümdenem sowgat bolarmy? Başga zatlar getir gaýrat et. Mekanjan sen näme getirdiň? Rolex. Öý onça zady nirden aldyň-ow sen-ow? Nädip puluň ýetdi Rolex nädip aldyň-ow? Ogurlandy. Toý güni bir beýtmäl-ow gaýrat et normalnja sowgat getir haýyşt eden. Nätdiň-ä muny Mekan? Aragon! Şuňa seresap bolup gez guda tarapdan gelenler howlap ýörmesin-ow bular. Hawa Aragon sen näme getirdiň? Pul. Eý pul getirmäň oglanlarow özi baý oň lakamy baý pul gerek ýa başga zat getiriň eý bir narman sowgat getirýän adam ýokla. Neme Aganur gödek senden gaty umytly men agam näme getirdiň şony aýt gaýrat et. Örän gowy sowgat gaty gowy sowgat baýmy muny halar onsoň nädip aldyň nirden aldyň muny. Eý senem baý bara eý meň umydym galmady oglanlar sizden. Bir umydym Abdy daýy. Abdy daýy, sen ulymyza bir gaýrat et agam. Hawa. Äý bular nele bolanoga bular düşünişip bilemok men bular. Agam bir özüň gaýrat et gowja tost aýdyp gör şoň bilen bitireli gaýrat et. Şoň bilen alyp çykaly şuny. Ýollaryň iň dogrusy, günleriň iň gowusy, Gapjygyň iň dolusy gelsin seniň goluňa. Öý boldy boldy daş etdiň tost ýöne şu sapar näme diýdiň ýollaryň iň dogrusy Gapjygyňam dolusy boldy şony aýdýaň boldy şoňa. Boldy oglanlar bulaşdyrmaň indi boldymy.